Garaşylan we garaşylmadyk netijeler. Täzelenen düdümler bilen Türkmenistanyň futsal oýunçy Naýbaş ligasynyň täze mögdümine badyrlygy berildi. Mögdümiň ilkinji 3 taparyň duşuklary ýurdumyň Daşol şäherine çerli. Ilki bilen jemi 3 aýlawdan ibarat bolan çempionada 8 toparyň aşýanyny aýtmak gerek. Häzir bolsa şol toparlaryň Daşol şäherindäki duşuklarda görkezden netijelerini önüňde çekmek isleýär. Türkmenbaş şäherine wekilçilik etýän topar Naýbaş liganyň geçen ýyllaky çempionlar. Hut şu çempionluk hem Deňiz Şaşyl Aýza futbol konferensiýasynyň çempionlar ligasyna gatnaşmak hukugyny berýär. Birinji taparda ýerli topary Turany 4-1 hata bilen ýeňen Deňiz. Ikinji taparda çempion urnak esasy bäsesi bolan Köpetdagdan 0-1 hata bilen asyň geldi. Herniçi kim bolsa 3-nji taparda özüni dürzäp Fenat Banky 3-1 hata bilen ýeňen Deňizler barybir 3 taparda 3 utuk getirip bir aýlyk hareketme artutuk bilen çykdylar. Bu taparlarda Dış derezelere 7 top geçiren Deňizçi öz derezinde 3 top verdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň topary ýarjy iň netijeli başlandyryň biri. Köpetdag 3 tuşda da utuk getirmedi. Birinji taparda Migrasiýany 3-2, ikinji taparda Deňizçini 1-0, üçünji taparda bolsa Turany 5-2 hata bilen ýeňen Köpetdag 9 utuk bilen ýam ýaş tertibiniň çürdeketine ýerleşdi. Görşüňiz ýaly Daşowdaky duşuklarda garşy dış derezelere 9 top geçiren Köpetdag öz derezinde 4 pökü berdi. Gümrükçi täze mögdümi ýetgetiz başlan 2 toparyň biri. Hatda ol ilkinji 3 duşukda garşydaş toparlary iň kem pök geçiren topar. 3 duşukda 13 pök geçiren Gümrükçiň futsalçylary. Mögdümiň açyş duşugyny Deňizeti 4-1, ikinji taparda Mellogoşyny 7-1, üçünji taparda bolsa Migrasiýany 2-1 hata bilen ýeňdiler. Bu duşuklarda derwezinde bary ýogy 3 pök gören topar şu ýyl çempionluk ýarşyny Köpetdag bilen Deňizçiniň esasy bäsesleriniň biri bolup biler. Daşol vilayatyny wekilçilik etýän topar vilayatyň ýokary ligada çykşadan futbol toparynyň taryhy adyny özüne geçirdi. Şeýlelikde futbolla garaşylan Turan futsaly gaýdyp geldi. Öz şäherini içiren ilkinji duşugyny geçen ýylyň ýeňjeti Deňizden 1-4 hata bilen asyň geldi. Ikinji taparda Deňizetiň topary bilen 1-1 hata bilen deňlikde oýnan Turan iň bolmany bir tutuk gadama başardy. Topar öz öýündäki 3-nji duşukda ýarşyň iň güýçli wekilleriň biri Köpetdagdan 2-5 hata bilen utuldy. Eger mögdümi öz öýüne başlamagy Turan üçin artykmaşy hata bolan bolsa, toparyň ilkinji 3 duşugynyň kesini çempionlugyň esasy dalaşýarlary. Deňizçidir Köpetdag bilen geçirmegini şowsuzlyga sebäp ökmeni görkezip bolar. Daşol şäherindäki duşuklardan Turanyň futsalçylaryň näkile tapak alandygyny aprel aýynyň 3-nji 10 günlüginde Aşgabat şäherine başlanjak duşuklarda görüp bilersiz. Döredilenden bäri awraýly bayraklaryň bir näçetine münasip bolan topar täze mögdümiň ilkinji 3 duşugyny jan köýerlerini goguny çökünlükden başga dat berip bilmedi. Mögdüme şowlu başlar ödülen Migrasiýa Daşowdaky duşuklarda bir tukem gadanyp bilmedi. Topar birinji taparda Köpetdagdan 2-3, ikinji taparda Fenat Bankdan 1-3, üçünji taparda bolsa Gümrükçiden 1-2 hata bilen ýeňilip öz geçiren 4 pökütiniň öwedini garşydaşlarynyň 8 pökü ýedi. Bir aýlyk hareketmede bu netijelerden tapak çykyrmany garaşlayan topar 4-nji taparyň duşugyny 26 aprel Deňizet bilen geçirer. Mögdümiň ilkinji 2 taparyndan soň Fenat Bankyň iňen üstünlikli başlana bardy ýadyly. Çünki topar ilkinji duşugyny Mellogoşyny 4-1, soňra bolsa Migrasiýany 3-1 hata bilen ýeňdi. Ýöne Fenat Bankyň ýennamlygy Deňizçi lekin ikinji duşugyny 3-1 hata bilen ýeňşadan topar 3-nji taparda Deňizden edeli şol hata bilen asyň geldi. Şeýlelikde bankçylar ilkinji 3 tapary artutuk bilen tamamladylar. Olaryň geçiren 8 topuny garşydaş 5 gol bilen jogap berdiler. Futbollu şahadymyň üstünliklerini ulu goşant goşýan toplum basar 2 mögdüm bäri futsal toparyna hem ýardym berip onuň Naýbaş ligada çykyş etmegine gadanýar. Içen ýyl hem howşak çykşydan topar täze mögdümde de Gümrükçiden 1-4 hata bilen utulmak bilen başlady. Ýöne Deňizet ikinji taparda Turanyň tualdy. Duşuk 1-1 hata bilen deňlik bilen tamamlandy. Üçünji taparda bolsa täze mögdümdäki ilkinji ýeňişini gadanan topar Mellogoşyny 2-1 hata bilen utmak başardy. 4 utukly Deňizet häzir utuk babatyny Naýbaş liganyň 8 wekiliniň 3-ünden öňde görülen. Topar bu ýoly gelecekde dowam ettirip biljekmi?
Futzalçylaryň sport ýoluny harwa gulluq geçýän ýyllaryna hem dowam etdirip bilmegini mümkinçilik dörekden topar täze möhkeme hem pes netijeler bilen başlady. Belli goşun 3 tapgyrda da utuk kazanyp bilmedik 2 toparyň biri. Dogry. Senat bankdan 1-4, Gümrükçüden 1-7 hatawyny utulmagy dogry düşünüp bolar. Ilkinji iki duşukda karşıdaşlar hakykatdan hem juda güýçli. Ýöne Naýbaş liganyň täze wekilleriň biri. Gizitden hem 1-2 hatawyny utulmak belli goşunyň bolanjy umydyny hem taladandy. Topar 26 aprelde Turan'dan utuk almagy inanjar. İkinci 3 duşuk bilen bagly täzeňekleriň ýeni biri hem birinji tapyrdaky äkli duşuklary derdelere 5 bökgenen geçirilmegidir. Tapyrda deňizçi Turany, Senat Bank milli goşuny, Gümrükçi bolsa Giziti 4-1 hatawyny indi. Köpeta bilen Migrasiýanyň arasyndaky duşuk bolsa 3-2 hatawyna tamamlandy. Mesaanyň futsal oýunçy Naýbaş liganyň ilkinji 3 tapyryny derdelere 52 pökge geçirli. Duşuklaryň tertibi oýunçy möhkemiň 10-njy golunyň birinji tapyrdaky Köpeta Migrasiýa, 20-nji golunyň ýene şol tapyrdaky Gümrükçi Gizitiň duşugyny, 30-njy golunyň ikinji tapyrdaky Milli Goşun Gümrükçi duşugyny, 40-njy golunyň bolsa 3-nji tapyrda Köpeta bilen Turanyň duşugyny. Naýbaş liganyň 50-nji golunyň bolsa ýene şol tapyrdaky Gizit bilen Milli Goşun duşugyny geçirilendigini aýdyp biler. Ýurdumyzyň futsal oýunçy Naýbaş ligasy dowam etýär. Ýene-ki duşuklarda görüşýänçä, hoş wagtyňyz.